O yaşında TikTok'ta näme var diye çağaları esirdik. Durmuşa çıkardık. Nesip bolsa ýene birini öýerýäs. Yaş wagtymyzda internet bolmady, TikTok bolmady. Dogry men indi güýmenjimiz şu TikTokda başga näme etmeli bizler? Garrylar näme etmeli? TikTok'a girmeli, seretmeli, TikTok düşürmeli, efire girmeli, gepleşmeli, söhbet etmeli. Dogrymy? Onun erwet zady ýok. Yaşlara gowy maslahat bermeli. Birleri ýaly götlerini, emjeklerini açıp içip sıçıp oturman. Dünýä Gazakda da däl, hemme milletde de var, on ýaly oturýanlar, Türkmende de var. Daýzalar götlerini bolong edip şeýitdirip tans oýnap ýörenler. Olary da ýazyp ýatyr erbet kommentari. Kim sizi gepece bilýäňizmi? Men size bir zat aýdyn, dogunçuklar. Senin pis adamlar seni gepece. Senin ýokary duran adam hiç gaçan gep etmez, sebäbi onuň sen bilen işi ýokda. Ol senden ýokaryda, beýikde durda. Ol gep etmäne sen bilen wagtym ýok. Senin pis duran adamlar çygararlar, özleri ellerinin şeýle gelen okda. Etjek bolsa da gelen ok ellerinden pahirler, görgüller. İçi yanıp onsoň şeýdip näme kommentari ýazýar. Maska bilen adamın yüzünü ayırıp bilmeyen samsıklar var. O kemper bolup düşüren maskamy meni hakyky şon ýerde ýaşdamyka diýipdir. Oy baran. Tupoy, panka kelliler. TikTok'un efektini ayırıp bilmeyen. Menin yüzüm şol. Yani yaşım 55'te. Men yaşıma barıp şeýdip ýöresem onu begen. Pozitivni bolup ýörsem. Pozitivni bolmak gelen ak. Onsoň bir aýdypdyr. Garry oynasa, näme garry oynasa gaýtyror bir zat diýipdi. Garrynynky gaýmak ýaly diýipdirmi? Şonu ýazan oglanlar, erkek oglanlar maňa şeýdip ýazanlar. Ilki gaýmakmy, gaýmak dälmi? Çykan ýeriňizi görüň, barlap. Ejeleriň kyne, gowmyka, soň gepleň bolýarmy? Ejeňiz ýaly adamlar garrynynky gaýmak ýaly diýip. Nä sen girip çykdyňmy gaýmak ýaly olar ýaly? Ilki özleriňkin, ejeleriň, eneleriňkin barlaň. Gaýmakmy, gaýmak dälmi? Soň maňa aýdaýyn bolmy? Samsyklar.